Kan yumran edilen jaýlaryň galyndyları, guruluşyk tehnikasynyň gowy, asmana götürilen burun tozan çam. Bu zatlar eýem inçime aýdan bäri Aşgabatyň 9-njy we 10-njy etrapçylarynyň ýaşaýjylarynyň gündelik ýüzbe-ýüz bolan bir rahat durmuşy. Gurulmy gidýän etrapçylarda häkimetler paýtagty awadanlaşdyrmak diýen sygar astynda indi 4 ay bäri öňler köp gatly ýaşaýyş jaýlaryna sapylan we ýylat arasynda pristroyka diýilip atlandyrylan goşmaçy otoglaryny ýykmak, jaýlaryň diwarlaryndandyr çöklerinden çanak antennalaryny goparyp syňmak islerini alyp barýarlar. Ýaşaýjylaryň razylygy alynmazdan edilen bu işleriň çäginde häkimetler tarapyndan gönderilen kuwatly tehnika ýaňy ýakynlary çenlide adamlara hyzmat eden ýaşaýyş otoglaryny weýran edip, olardan galan guruluşyk materiallaryny düzmaslyk bilen sirip süpürüp äkidýär. Gepin gerdisine göre aýtsak, hökümetiň geçiren bu gyslanmaz araççylyk işleri diňe uly ýoluň, ýagny Atamurat Niýazow saýyolunyň uğruna degişli. Häkimetler diňe uly ýoluň uğrundaky guruluşyk materiallarynyň galyndylaryny araşdyrmak bilen çäklenýärler. Yerli häkimetleriň jaýlaryň arka tarapyndaky we etrapçylaryň içindäki weýran eden goşmaçy guruluşyklarynyň ýyzyny araşdyrmak wezipesi bolsa, köplenç ýaşaýjylaryň hut öz eginlerine düşýär. Bu etrapçylaryň ýaşaýjylarynyň ýagdaýy bilen içkinden gyzyklanýan habarçymyz Sultan Açylowa ýylatyň öz ýaşaýan ýerlerini ýykgynçylygyň ýyzynda galan guruluşyk materiallarynyň güýç ýetmez galyndylaryndan araşdyrylajak bolup köp azap görýändiklerini gurrun berýär. Aşgabat şäheriniň 9-njy hem de 10-njy kiçi etrapçylarynda goşmaça guruluşyklaryň ýykylşyklарyndan, antennalaryň aýrylmagyndan galan zirdiweler ýaşaýyş jaýlarynyň arkalarynda dargaşyp ýatyr. Bu ýagdaý ýaşaýjylar üçin türlü kynçylyklary döredýän bolsa, ýaş çağlaryň käbirleriniň oýnap beren wagtlary bolýa beýlek ýerlerini kestirýändikleri barada hem aýdylýar. Zirdiweler aýyrtmak üçin häkimetlere bir näçe ýerek jaň edip ýüz tutan halatynda hem olaryň wagtynda zirdiweler aýyrmaýandyklary, şeýle ýagdaýda ýaşaýjylar öz güýji bilen zirdiwelerden diýinmaň uğruna çykýandyklary aýdylýar. Men häkimetleri Aşgabaty awadanlaşdyrmak diýen düşündürüş bilen paýtagtyň beýleki künjeklerindäki jaýlaryň hem goşmaçy otoglaryny ýykmak we satelit antennalaryny aýyrmak kampaniýasyny alyp barýarlar. Bu görkezilýän görnüşlerdäki 9-njy we 10-njy etrapçylarda bolşýaly paýtagtyň beýleki etrapçylarynyň ýylatyna hem ýykylan emläginiň öwedine hiç kompensasiýa berilmeýär.